Ýyly çürken talançylar ogurlyk bir kärdir öýder. Iki ýüzli ýalançylar özüne mert ärdir öýder. Her kellede akyl bar däl. Gyşyň güni mydam gar däl. Miras halan bir söwdegär. Hemmeň puly bardyr öýder. Ýaşylyk etseň dowan. Bolar gider işiň rowan. Söýüp söýlen iki juwan. Gyşyň güni ýazdyr öýder. Öýkünerler gurda itler. Siňekler bürgüt niýetler. Wadasyn undan ýigitler özün adylşadyr öýder. Ýaşy niýet ýaşa ýetir. Yaman ýoldaş ömrü bitir. Söýgä mätäç ösen ýetim. Hemme mehredardyr öýder. Halal işläp şöhrat gazan. Kendir ataň puluny galan. 5 ýyl okap diplom alan. Diplomsyzlar noldur öýder.